Suw serişdeleri Merkez Aziýada durnukly ötüşi üpsün etmekde möhüm ähmiýete ýa bolup durýar diýip Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň orunmasary Mähri Bäşimow 22-nji aprelde Aşgabatda suw serişdeleriniň rejeli peýdalanmagyna başlanyp geçirilen maslahatda aýtdy. Bu barada Türkmenistan Altyn Asar elektron neşri habar berýär. Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutuna geçirilen maslahata ministrlikleriň we daşary ýurt wekilhanalarynyň ýolbaşçylary, ýokary hujaýlarynyň mugallymlary we talipler gatnaşypdyr. Serhedara suw hyzmatdaşlygy sebitiň parahat durnukly we awadan ötüşiniň möhüm bölegidir diýip döwlet mediasy türkmen diplomatynyň sözlerini sitirleýär. Maslahatyň dowamyna suw serişdelerine netijeli peýdalanmak baradaky meseleleriň ýakyn halkara hyzmatdaşlygyny talap edýänligi bellenipdir. Aşgabatda suw meselelerine bagyşlanyp geçirilen maslahat suw serişdelerini beýsarp bolunmakda tanqid edilýän Türkmenistanyň dürli sebitlerini ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçilik edýän mahaly goňşy Awganystanyň amy derýadan çekilýän iri kanalyň öňümizdäki ýyllarda Merkez Aziýanyň suw üçinçiligine ýetirmegi ahmal negativ täsirleriniň duýdurulýan pursatyna gabat gelýär. Maglumat üçin aýdylsa Taliban ýolbaşçylygyna Awgan hökümeti 2022-nji ýylyň martyna uzunlygy 285 kilometr barabar boljak Koştepe kanalynyň gurulşygyna girişdi. Bahasy 680 million Amerikan dollaryna barabar bolan mega taslamanyň birinji tapgyrynyň kanalyň takminan 54 götürünüň tamamlanyny gaýdylýar. Amy derýadan göz başaljak kanal dolu işe girdilse, derýanyň Türkmenistana we Özbegistana akýan suwunyň 26 götürüm töweregi azalmagyny garaşlýar. Awganystan bu kanalyň üstü bilen her ýyl amy derýanyň 10 milliard kub metr töweregi suwuny özüne sowup, oba hojalyk maksatly 550 000 hektar tarp ýeri suwarmagy maksat edinýär. Täze kanalyň gurulşy Merkez Aziýa ýurtlaryna, Türkmenistana we Özbegistana suw üçinçiliginiň ýagdaýy bilen bagly howatyrlanmalary sebäp bolýar. Türkmenistanyň suw hünärmeni martyň ahyryna Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde kanalyň işe girdilmeginiň Türkmenistan üçin betwagtçylyk boljakdygyny duýdurdy. Türkmen medeniýetyne görä Türkmenistanyň suw serişdeleriniň 95 götürümini amy derýa üpjün edýär. Türkmenistanyň hidrogeologiýa hünärmeniniň hasaplamalarına görä amy derýanyň suwy 12-15 götürüm töweregi azalan halatyna Türkmenistanyň suw üçinçiliginiň ýagdaýy 50 götürüm töweregi peselip biler. Türkmen diplomaty Aşgabatda suw meselelerine bagyşlanyp geçirilen maslahatda amy derýanyň suw serişdeleri bilen bagly anyk meseleleri agdamady. Ýöne howanyň üýtgemegi şertlerine suw meselelerini çözmegiň halkara hyzmatdaşlygyny talap edýänligini notady. Merkez Aziýa ýurtlarynyň suw gatnaşyklary 1992-nji ýylyň fevralyna Gazagystanyň Almaty şäherine 5 sebit ýurdunyň gol çeken suw ulalaşygy esasyna düzgünleşdirilýär. Şeýle-de amy derýanyň suw serişdelerinden peýdalanylmagy babatyna serhedary suw serişdelerini we halkara köýleri gorumak we ulanmak boýunça Birleşen Milletler Uramasanyň konwensiýasy amal edilýär. Türkmenistan 1992-nji ýylda kabul edilen BMG konwensiýasyna 2012-nji ýylyň awgustyna goşuldy. Awganystan sebitde suw gatnaşyklaryny düzgünleşdirýän suw ulalaşygyna da BMG-nyň suw serişdelerinden peýdalanmak babatdaky konwensiýasyna da goşulmady. Galy bersede Türkmenistan we Özbegistan 2022-nji ýylyň sentýabryna amy derýanyň suw serişdelerini dolandyrmak boýunça iki taraplyň ulalaşyga gol çekdi. Awgan häkimetleri we bilermenler Awganystanyň öz şägirinden göz başalýan amy derýanyň suwundan peýdalanmagy dolu hakynyň we hukugynyň bardygyny aýdýarlar. Galy bersede Awganystanyň Koştepe suw kanalynyň gurulmagy bilen bagly meýilnamalar baryp 1970-nji ýyllardan bäri göz öňünde tutulýardy. Ýöne ýurtda 14 ýyl bäri dowam eden uruşlar we içerki başly baratlyk şeýle taslamalaryň durmuşa geçirilmegine ýol bermedi. Şol bir wagtda Awganystanyň Taliban ýolbaşçylygyna hökümet häzirki wagtda dünýäde resmi taýdan ikrar edilmeýär. Bu aralykda Özbegistanyň suw hojalygy ministrliginiň medeniýet gullugyna görä 21-nji aprelde Daşkent şäherine Türkmen Özbek hökümetara toporunyň suw hojalygy meselelerine bagyşlanan 3-nji mejlisi geçirildi. Mejlisi iki döwletiň serhedisi suw gorlarynyň netijeli peýdalanmagy, amy derýanyň suwuny bilelikde dolandyrmak ulgamyny awtomatlaşdyrmak, derýanyň kenarlaryny berkitmek ýaly birnäçe mesele seredildi. Türkmenistanyň dürli sebitleri ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçiligini başdan geçirýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary amy derýanyň alkymyna ýerleşen Lewap welaýatynyň daýhan birleşiklerine hem ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçilik edýänligini, amy derýanyň suwunyň derejesiniň ömekli peselenligini, derýadan göz başalýan akawalara suwun kadaly çykmaýanyny habar berýärler. Şol bir wagtda gyş aýlaryna sebitde suw akawalaryny çuňlaşdyrmak işlerine badyrgy berildi. Birleşen Milletler Uramasanyň adyk we obuhjylyk boýunça edarasynyň 2021-nji ýylda taýýarlanan hasabatyna Türkmenistan dünýäde suw resurslaryna agram düşýän esasy
17 ýurdun hatyryna goşuldy. Türkmen hökümeti ýurtda suw serişdirlerinden rejeli peýdalanmak babatda möhüm işleriň alınıp barýanyny aýdýar. Özbegistan we Türkmenistan Sowet ýyllaryna we garaşsyzlyk ýyllaryna ýüzlerçe müň gektarlyk ekin meýdanlaryna köp suw talap edýän gowaçy ekinini ösdürip ýetişdirmekde we sewitin suw resurslaryna agram salmakda tanqid edildi. Türkmenistana Awganystanyň häzirki wagtda gurulşyny dowam etdirýän Koştepe kanalyny meňdeş Garawum kanaly Sowet ýyllaryna gazalyp bulunulmagy berildi. Taliban terrorçyları 2021-nji ýylyň awgustyna Kabulda häkimiýeti basyp aldy. Ýyllar boýy dowam eden uruşlardan we durnuksuzlukdan ejir çeken Awgan halky halkara derejede ikrar edilmeýän toporun dolandyryş astyna humanitar betbaçylyk bilen ýüzbeýüz boldy. Awgan häkimetleri täze kanalyň gurulşy bilen ýurtda obagyjylyk önümçiligini artdyrmagy, ýylatyň hal ýagdaýyny gowlandyrmagy gödüňine tutýanlyklaryny aýdýarlar. Koştepe kanaly Awganystanyň Türkmenistan we Özbegistan bilen serhetleşen demirgazyk Balx we Jowzjan vilayatlarynyň üstünden geçýär.